Hazreti Ibrahim aleyhisselam barandan soňra öz goşundan suwjagaz çykarýar, tagamjagaz çykarýar, otam şondan duran ýerinden yzyny öwrüp gaýtdy diýýär. Höküm şi ki aýtmaly hatda men barýan diýipdi. Sebäbi nagadar kyn. Bir özüň bir tesewwür et. Zenanysyňy alyp dursuň ýanyňa, ogluňy-da alyp dursuň. Äkitýärsiň niräk bilýäňmi? Şi jeňňel goragyň içine. Ha bir gabadrak gabadrak ýerinde. Ha, oglanlar ýörşeýläs ki biz baraýly, baraýly ha baraýly. Bir gabadrak ýumşak ýerde şo taýda hüssada boluberiň. Sen niräk barýaň? Keplemänjek gaýtsaň. O niräk barýaň? Ýüregi ýarylar äl ogluň şoň. O biz niräk biz niräk barýarys? Bir tesewwür etse şuny özüňi. Indi bu bara näçe günlük ýol gidipdirler-ow. Filistin bilen arasy bar-a, gümänim şol 3 aýlyk ýolmyka diýen. Filistin bilen Mekgäň arasy bir näçe aýlyk ýol gidipdirler-a. Baryp şo dagyň içinde zenan oglanjyk bir azajyk suw, azajyk tagam öwrüp çykyp gelýär. Hezreti Bibi Hajar gözleýär, barýar. O sen niräk barýaň diýýär. Keplänak. O biz goýup sen niräk barýaň diýýär. O keplänak. O sen niräk barýaň? Keplänak. O barýar ilişip barýar, barýar, barýar. Oňam ahyr Hezreti Bibi Hasan ýüregine düşüpdir. Allah emretdimi diýdi diýýär. Ha, Allah aýtdymy şuny? Onda Hezreti İbrahim Aleyhisselam şeýp başym bolady diýýär. O şeýlem hawa, onda iden le ýuzaýanallah. O jüre bolsa Allah bizi zaýa etmer diýdi. Gidiber sen. Ol pygambaryň hutmatynda gelip bilen zenana, ol näce imanly zenana musulman. Eger Allah şeýden bolsa, Allah bizi zaýa etmer diýdi. Şu gün hem şeýle. Eger insan Allah bilen bolsa, Hiç wagtda Allah zaýa etmez. Ýöne gürrüň Allaha görä bolmada bar. Eger biz hanybadagi özümiz he, dine görä, Kur'ana görä, Yslama görä ýaşajak bolsaň, hiç wagtda Allah zaýa etmez. O bir däne hadis bardyr. Bäzden siziň zehniňize gelip, zehniňizi haraplamasyn. Bir hadis bar, şony ýart-ýurtrak aýtýarlar. Otam şo dahy käden bäzden sual bolýar, bilýäňmi? Hadis şi, mefhumy şeýle. Akaid Nesewiň şerhinde-de gelipdir. Molaýan Abdülmelek Tebrizi-de şony gawy açyklap aýdypdyr şu taýda. Bir adam bar diýe, häki türkmeniň ýargydynyň gürrüňi, maňlaýyň ýazgylýar bilýäňmi? Jenneti jähennemiň de maňlaýyň ýazgylýar. Şoň üstüne gürrüň. Bir adam bar diýe, Jennetileň şeýdip gezip ýör diýýär. Bir zenana bar, jennetileň şeýdip gezip ýör. Bir hanabada bar, jennetileň şeýdip. Hemme namaz, araza, saňa diýsin barahym, zekaty, üşüri, haýyr-hesenaty, beter gowy hanabada. Haýyrhah beraý dini islam. Hijap zatlar jaýynda, mährem namährem jaýynda. Bir adam bar, jennetileň şeýdip gezip ýör. Bir zenana bar, jennetileň şeýdip gezip ýör. Ýöne diýýär, indi ölmäne golaý birçe garşy galypdyr jennete girmäne. Alanakam, öwrülakanam dinden öwrüp-de jähenneme öwürýär diýipdir. Hadysda gelipdir. O bir adam bar jähennemden şeýdip gezip ýe. Bir zenana bar jähennemden şeýdip gezip ýe. Emma bir çyk adam galypdyr jähenneme girmeklige bir garş diýýär hadysda gelipdir. Bir wejep galýar jennet jähennemi bolmaklygyna ahyrdan diýip öwrülakam näme etdi diýip. Jenneti bolýar. Şu hadys näde düşünmeli? Şu arada bir lefz galypdyr, şony düşünmeli. Şu tada şu iki adamda bir zat ýok. Ol adamy ki amal edip berenmişdik. Hemme zady zahyran jaýynda Pygamber sallam hadysynda gelipdir, fi a'yunin nas, adamlaň gözünde şul adam jennetileň işini edip gelip berenmişdik. Emma ýürekde yhlas ýokmuşdyk. Ýürekde ynanç, ýürekde tekepbür barmyşdyk. Halka at dakma barmyşdyk. Men etýän, men hejam raýat etýän, men ýüzüm örtýän, eh, bulaň-da bolup berşini görýäňmi? Şol ýürekden fakat Allah razy bolsun diýip, özüni pespäl bilip, halka at dakyp, ýene bir zat edip, o jür, beýlesi beýläkmişdik bagyşla. Men bir, muny gatyrak aýtdym. Gaçdyryp aýtdym. Alyp barýan ýolunda ýürekden Allah bilen dämişdik. Ahyr demde Allah tarapy şoň kişiň yhlasy ýok, zaýa edip görüpdir tarap. Emma ol adam bar, Küllen günäkärçilikde gezip ýör. Emma ýürekden peşiman. Namazda bar, namaz jemaatda bar, günäkärçilikde gezip ýör. Ýa görseň malahym daryň diýene könek könek gezip ýör. Emma kalben peşiman. Etjek ha etjek, etjek ha etjek. Ýa Allah maňa toba bereweri. Allah şoň yhlasyny görüp, ahyr demde şol näme jennete ýetdi diýip. Şu hadis näme delil bilýäň? Ulamalar şuny aýtýar ki, tekepbur alamaly däl. Men etýän, men sakgal goýýan, ah, bulan da bolup berşin görýäň. Men hejamyny aýt etýän, bulan da bolup. Hiç kime at dakma. Ýigrenmeli, bolup berşileri ýigrenmeli, adamlar ýigrenmeli. He? Adamlar bolup berşin, biçäräň bolup berşin görýäň. Şu bolup berşi ýokuş görmeli. Emma özi Allanyň bendesi daşy. He? Özüni Allah ýaradypdyr şoňa. Allah şoňa ekram edipdir şoňa. Surat beripdir, siret beripdir, agyz beripdir, burun beripdir, akyl beripdir. Şu gadar bar şoňa ekram edipdir. Şoň özüni ýigrenmeli, belki şoň etýän feýlini ýigrenmeli musulman dogan. Şoňa beter habardar bolmaly. Pes eger bir adam Allaň ýolunda muhlis bolsa, Hiç wagtda Allah zaýa etmeýär. Ol maňlaýyňa ýazgyly diýen gürrüňde bar-a. Ki maňlaýyňa ýazgyly, Allah bilýär. Takdyr diýen zat Allahnyň ylmy. Allah bilýär her bir zadyň näme-näme boljagyny. Oňa ynam gerek, ki sen Allah her bir zat bolýar, Allaň ylmy bilen bolýar. Takdyr diýerler şi. Emma şu dünýede we ahyratda Meni sen bilen muamala näme bilen bilýäňmi? Biziň tedbirimize görä, amalymyza görä. Sadaja kep şu ýerde, Takdiri to der saýy tedbiri tost. Tedbiri zendigiň näme? Eýni şoňa görä Allah sana takdir etýär sana. Tedbir zendigiň Kuran sünnete görämi? Şoňa görä bolýar. Tedbir zendigiň Kuran sünnete tersmi? Allah şoňa görä muamala etýär. Kema tedinu tudanu. Pygamberimiz aýtdy, etşiň ýalak görersiň diýen gün olsun. He, etşiň ýalak görersiň. Türkmende nakla çykarypdyr, näme diýipdir? Depme gafyny, kakma gafyny, deperle gafyny. Gazsaň düşersiň, ýaksaň bişersiň diýipdir, şeý dälmi? Etşiň ýalakda görersiň diýipdir türkmen, şeý dälmi? Şularyň hemmesi nireden mähuz? Kurany sünnetden alnan mana.